Günlerde bir gün akyldar ýaşylynyň biri ýol bilen gidip barýarka durmuşynyň her bir pursatyny kararsyz, kesgitli bir çözüw tapyp bilmän kösenýän ýaş ýigdiň birini gabat edýär. Akyldar bu ýaş ýigide sapak bermeklik niýeti bilen ýigide şu giň ýaýlan içinden iň owadan gül alyp gelmekligi tapşyrýar. Bu tapşyryň şerti gülü giden ýolundan ýzyna gaýdyp alyp bolmaýardy. Diňe gidip barýan uğrundan alyp gelmelidi. Ýaş ýigit giň ýaýlan başyndan iň owadan güli saýlamana girişýär. Meýdana giren badyna bu ýaş ýigit şeýle owadan gülleri görüp baş aýlanýar. Olanda ýolunda dowam etdirse mundan artyk owadan güller bardyr öýdüp ýöremegiň dowam etdirýär. Ýörep barşyna ol ýigit ýaňa açylyp başlanan owça güllere duşýar. Ol ýene-de mundan artyk gidiberse has owadan güllere duşar öýdüp uğrunda dowam etdirýär. Emma wakalar garaşylşy ýaly bolmaýar. Indi ýigit ýolunyň uğrunda sarylyp süllere oturan güllere gabat edýär. Şolar wagtyň özünde gynansak da ýoluň uğur hem tamamlanyp barýardy. Ol ýaş ýigit akyldaryň ýanyna hökmani suratda güllü dolanmalydygy üçin näme etjegini bilmän, bu saralyp süllere oturan güllerden birini alyp gaýtmaly bolýar. Ýol bilen barşyna ol ýigit öz edin ýaňşylygyny düşünip galdy. Ol özünde bolan başdaky mümkinçilikleriň gadryny bilmän, has gowy bardyr öýdüp başdakylaryny ezip geçendigini düşünip ören gynandy. Şeýdip akyldar bu ýaş ýigide şeýle durmuşy tapa berip ýola rawany bolýar.